aklyň bolsa ýagşylarga hemdem bol. Akmak özün nadan bile ýar eýler. Hak aşyklar nädil ýaryň jemalyn bir görsem diýip gije ünlü zar eýler. Näge sırym bolsa aýdar men merde. Kerwen ýata bilmez gorkuly ýerde. Uluw namuslarda yaramaz derde. Namart öýde seheli işi ar eýler. Namart külpötünden galyp men derde. Köňlüm jaý tapmaýyp bir pynhan ýerde. Mal köp diýip mehman bolma namarda. Jomart herçent gallaç bolsa bar eýler. Namart öýüne merde söz aýdar. Hak aňa kär etmez, tanapyn artar. Got ýigit mal tapsa hümmeti artar. Namart baýdykça köňlün dar eýler. Maltym uly, imdi ödüňni gözle. Haýry işiň artdyr, ýamany düzle. Aklyň bolsa märekede az sözle. Köp söz seni iyil içinde har eýler. Yusuf ine akıllar şahyrmaz Mawtumul Pragyň dowlanyň günüň 300 ýyllygyna bagyşlap gepleşikler taýýarlaýar. Mawtumul Pragyň goşgularynyň setirleriniň manysy barada, şol akıllar şahyrmazyň setirleriniň şu halallyk barada ünlülýär. Şeýle-de insan pergörlük, adamlaryň birek-birege bolan gadyrly gatnaşyklary, her bir adama mahsus bolan mertlik barada, hawa inha şu birek-birege beren lewziňde durmak barada Mawtumul Pragyň şygyrlarynyň içinden erşargaç bolup geçýän şu halallyklar dogrusyna şol ruh rowanmaz Mawtumul Pragyň goşgu tetirleriniň aňarsyna şeýle bir gymmatlyklaryň ýatanlygy dogrusyna dinleýijilerimize gurrun beräýsiňiz. O Türkmen halkynyň bir aýdan bir parasatly peýgamber aklyň bolsa akly eger, aklyň bolmasa nakla diýip biz gepleşigimiziň geçenki sanynda da şu beýik akyllar Mawtumul Pragynyň akly, nakla, fahmy öwürlendirdiğine setirlerini oňurdygymyzdan dinleýijilerimize ýetirdik. Şu akyllar Mawtumul Pragynyň ýar eýler diýen o goşgu setirlerini oňurdygymyzdan häzir bir iýlegine ýetireli. O Türkmen halky o bizim ata-babalarymyz bir akyllarlara, o danalara, o bir nakla, o pähim parasada bir baý halyk. Her bir insanyň kalbynyň sultany bolan bizim beýik akyllar Mawtumul atamyzyň her bir setirleri, o her bir adam üçin ýol ýörelge bolup durýar, o her bir adam üçin uly mektep bolup durýar. Mawtumul atamyzyň şu ýar eýler diýen goşgu setirleriniň her biri her bir adama bir akyl, nakl, fahym bolup durýar. Ine biziň akyllar dana Mawtumul atamyz aýdýar, aklyň bolsa ýagşylara hemdem bol, akmak özün nadan bilen ýar eýler. Hak aşyklar näzli ýaryň jemalyn bir görsem diýip gije günni zar eýler. Ine görýärmi biziň dana Mawtumul atamyz ine bul setirlerini aklyň bolsa ýagşylara hemdem bolýyp bir ýagşy adamynyň, o bir akylly adamynyň, o bir dana adamynyň ýanynda bolsaň, o dana adamynyň
akylny, pähimni, parasadyny alsaň, maslahatyny alsaň, hiç bir hadis açan seniň bir ýalňyşmajaklagyna, seniň bir hemme edýän işleriň ugruna boljaklagyna, sen bir dogry ýollan ýörejekligiň aýdýa. Näme tamyz görýän aklyň bolsa, ýagşylary hemden bol. Akmak özün nadan bilen ýar eýler. Akmak özün nadan bilen ýar eýler diýen bir nadan diýip, o bir akylsyz, o bilimsiz, ederini bilmeýän adama nadan diýilýär. Şo bir akmak adam, o bir ederini bilmeýän, o bir alymsyz, bilimsiz adam bilen ýar bolar. Şu akylsyz, bilimsiz adamyny özüne dost ediner diýe. Egerde sen o aklyň bolsa, onda sen näme ýagşylara, o bir danalara, bir akylly adamlara o hemden bol, şolara ýaran bol, şu akylly danalaryň aýdan sözleri bilen o ilmedama, o şu danalaryň aýdan pähim parasatlary bilen ýöredi baýdya. Hak aşyklar näli ýaryň jemalyn bir görsem diýip giýje günni zar eýler. Ýene de dana tamam şu ýar eýler diýen pähimni setirlerine näge sırym bolsa aýdar men merde, kerwen ýata bilmez gorkuly ýerde, ulug namuslarda yaramaz derde, namard öýde sehel işi ar eýler. Biziň maktumulatamyzyň pähime akly öwren sırly setirleriniň köp ýerine, pähime öwrülen dürdäni setirlerine o mert bilen o bir namardyň gurrugyny kän edýär. Çünki o bir her bir insana, her kime bir gerek bolan zat näme mertlik. Ine bu setirlerine de maktumulatamyz aýdýan näge sırym bolsa aýdar men merde, o men diýe sırym bolsa, egerde sırryňy aýtmaly bolsa diýe men bir merde sırym aýdardym. Näme üçin o bir mert adam seniň bir sırryňy saklar, o sana bir gollaw bolar diýip aýdýar. Ýene de dana maktumulatamyz aýdýar, içki sırryň aýtma, her bir namarda ýyle ýaýyp paş eder seni. Görýän akyllar atamyz bu setirine o her bir içki sırryň aýtma namarda. Näme üçin? Çünki namard sırryň ýyle ýaýyp paş eder seni. Bu taýda bu setirlerine maktumulatamyz näge sırrym bolsa aýdar men merde. Çünki sırdaşyň o mert bolsun, o bir dostuň ýaryň bir mert bolmalygyny, bir dost tutunaňda mertden dostun bolmaklygyny ünnäpdir. Kerwen ýata bilmez gorkuly ýerde, ulug namuslarda yaramaz derde, namard öýde sehel işi ar eýler. Görýänmi? Bir mert adam o seniň bir sırryňy saklap, o mert adam o sana bir ilmedama ýoldaş bolar. Namard adamdan hiç sen sana o bir dost bolmajaklygyny aýdýar. Biziň akyllar o dana maktumulatamyz ýene bir ýerine aýdýar. Mertden asna tutsaň awraýyňa bolar şärik, namard asnasyna hile getirmiş. Görýäňmi? Asna diýmek o dost diýmek. Ana bu setirlerde akyllar maktumulatamyz o dostuň mert bolsa seniň awraýyňa şärik boljaklygyny, o mert dost öz dostunyň hemişe awraýyna boljaklygyny, namard adam o bir öz dostuny da hile getirjekligini, ýagny şu bir namard adamdan bir hiç kime dost bolmajagyny, namard adamynyň dostlugynyň uzaga gitmejekligini aýdýar. Maktumulatamyz aýdýar, bilin uzak gitmez aýy dostlugy, kahry gelse depe üstünden daş döker diýe. Maktumulatamyz bir hakdan içen bolansoň, o özüniň sırly setirlerine bir haýwanlaryň üstü bilen adamlara maslahat bermänen başarypdyr. Bilin uzak gitmez aýy dostlugy, kahry gelse depe üstünden daş döker. Aýynyň bir ýyrtyjy bolansoň, o bir aýdan sana hiç açan bir dost bolmajaklygyny o wesiýet edýär. Ýene de biziň akyllar maktumulatamyz şu ýar eýler diýen goşky setirlerine namard külpetinden galyp men derde, köňlüm jaý tapmaýyp bir pynhan ýerde maly köp diýip mihman bolma namarda
jomart herçend gallas bolsa bar eýler. Ine bu seterlerinde de jomartlyk barada, el açyklyk barada gurrun ediýär. O çünki näme? O magtumuna tamaz bu seterlerinde de o mert kişiniň, o mert adamynyň elmadama eliniň açyk boljaklygyny, o bir namart adamynyň o namart bolşýalykda o bir köňrü dar bolup o bir zadyny kysganjaklygy barada beýan edýär. Ene seret magtumuna tamaz namart kulpetinden galyp menderde köňlüm jaý tapmaýyp bir pynhan ýerde maly köp diýip mihman bolma namarda görýän bir şu bir baý diýip oşun bir maly köp diýip bir namart adama bir ýüz tutma namart adamyň öýüne mihman bolma diýe. Çünki jomart herçend gallas bolsa bar eýler. Bir jomart adam, o mert adam, o bir mätäjem bolsa, o şoň maly adam bolsa, o ýogundan bar eder diýe. Ýene de magtumla tamaz o başga bir durdana seterlerini aýdýar. Mert ýigit mihmana çykar güler ýüz bilen namart özün gezler mihman ýoluksa görýän mert ýigit bir mihman gelenini bir öňünden gülüp çykjaklagyny o bir namart adamynyň o mihmandan özün gizlejekdigini bir mert adam bir ýokdan bar edip o bir öz dosty üçin bir gelen mihman üçin o güler ýüz goýjaklagyny o bir namart adamynyň o bir köňlüni dar eýlejekligini beýan edýär. Ene de biziň dana magtumuna tamaz aýdýar. Namart öz öýünni merde söz aýdar, hak ona kär etmez, tanapyn tartar, goç ýigit mal tapsa hymmeti artar, namart baýadykça köňlün dar eýler. Her bir insana gerek bolan bir mertlik barada mertligi kän ünnäpdir. Ine bu seterlerini görýänmi? Magtumla tamaz namart öz öýünni merde söz aýdar, hak ona kär etmez, tanapyn tartar, goç ýigit mal tapsa hymmeti artar, namart baýadykça köňlün dar eýler. Ine bärde şu akyllar magtumuna tamazyň o namart öz öýünni merde söz aýdar, hak ona kär etmez, tanapyn dartar diýäni şu seterlerine bir gowçken sereseň o bu taýda bir görüpliğim gurrun diýär. O bir namart adam, o bir görüp adam, o bir öz dostunyň awraýyna, o bir öz dostunyň bir alymyna, o bir öz dostunyň bir malyna diýe görüplik eder. O hak ona kär etmez, tanapyn tartar diýäni o her bir adama alym berýänem, o her bir adama akyl berýänem, o her bir adama awraý berýänem bir hakyň özi. Sana ýanky bir namart adamynyň, o görüp adamynyň sana görüplik edeni bilen sana hiç bir ziyan edip bilmejekligini, gaýtam sana bir görüplik edilse, o sana bir bahyllyk edilse, o hak şoň diýe bir tanapyn tartyp, hasam diýe derejesini artdyrar diýe. Ne biziň Peýgamberimiz aýdýar, o haýsy bir adamda 4 sanyk zat jem bolsa, onu şol 4 sanyk zat sende jem bolmaklygy adamlaryň sana bir görüplik etmekligine getirer diýe. Ne bir adamda bir o alymy bolsa, o haýsy bir adam awraý bolsa, o bir haýsy bir adamynyň maly bolsa, o haýsy bir adamynyň wezipesi bolsa, onu adamlar sana diýe görüplik edip başlar diýe. Çünki olar görüplik edeni bilenem iňňen gözýalyk sana ziyan ýetirip bilmez. O diňe diýe bir özleriniň görüplik edenini galar diýer. Magtumuna tamaz bu seterlerine goç ýigit mal tapsa hymmet artar. Görýän mert ýigit o bir maly bolsa, bir elinden gelen kömek eder. O goç ýigitiň eline maly bolsa, mert ýigitiň eline maly bolsa, o sahylyk edip diýe bir iýlegine sahabat, haýır sahabat eder. Namart baýadykça köňlün dar eýler. O namart baýany bilenem o bir namartdan bir hiç ýyl sahylyk çykmaz. Namartdan bir hiç bir adama şoň malyndan hem o hiç bir zadyndan peýda bolmajaklygyny aýdýar. Ine biziň akyllardan magtumuna tamaz aýdýar. Magtumly imdi özüňni gözüle
hayır işin arttır, yamanı düzlü, aklyň bolsa märekede az sözlü, köp söz seni iyil içinde har eyler. Bizim wagtymyzda o her bir setirlerini sahylyk, o mertlik, ak yüreklilik, o bir halallyk, o bir gowluk, päliň pes tutmaklyk hemme bir her bir insana gerek bolan o her bir gowzatlar biziň dana magtumlatamyň o goşky setirlerine jem bolup durýar. Ine pragy bu setirlerini ören magtumul inni özüňni gözledi ýani o bir kimsiz adam ýok. O bir özüňi bir menmenlik edip görme. Ya bir özüňe malyňamy ya ýene bir zadyňa buýsanmady bir özüňe seret. O bir özüňi bir päliňi pes tut. O bir öz kim taraplan gözledi diye has bir gowluga tarap özüňi gözledi diye. Hayır işini arttır, yamanı düzle. Görýän hayır işini arttır, yamanı düzle diýeni o bir iyiliň bir yamanny ya bir iyiliň aýbyny gözläp görmezligi ya bir iyiliň bir gıybatyny edip görmezligi o ünne aklyň bolsa märekede az sözlü o köp söz seni iyil içinde har eyler dana tamyl o buldur dana setirine görýän aklyň bolsa märekede az sözlü bir az sözlemekluk az gurlemeklik her bir adamyny bir bezeýän zat o her bir adamynyň bir bezegi bolan zat o senne bir aklyň bolsa o bir märekede bir iyiliň içinde az gurle çünkü näme köp söz köp gurlemeklik adamyny ýalňyşdyrýan zat köp söz seni iyil içinde har eyler görýän köp gurleseň diýe bir iyiliň içinde har bolarsyň köp sözleseň ýalňyşarsyň diýe magtumlatamy parasat kıl bakyp akla Goçýagdyň sözün hakla, magtumly diliň sakla, habar sorulmaýan ýerden. Görýän magtumlatamyz bu setirlerini o bir senden bir zat sorulmasa, sorulmadyk ýerde bir gürläp, ýa bir bolmany köp bilmişlik edip ýörmezlik aýdýar. Ýene-de dana magtumlatamyz hezzet, hormat, sin etmegil, görülmeýän ýerde, aklyň bolsa söz aýtmagyň nobat berilmeýän ýerde diýe. O her bir adamyny bezeýän zat, o şol bir adamynyň edebi, o adamynyň päliniň pesligi, o bir az gurlemekligi, o bir az gurleýän adam, päli pes adam, o bir akylly adam, o edepli adam, o bir her bir adamynyň o bir gowlukda, o ýagşylykda tanalýar. Her bir insanyň kalbynyň sultany bolan biziň beýik akyllar magtumlatamyň dürdäne setirlerine o her bir adama gerek bolan o pähim parasatlar ersarga çol geçýär. Biziň dana akyllar magtumlatamy sabryň bolsa suhan yeter dadyňa jeňni jede laýyk däldir adyňa alma yaman sözü hergiz ýadyňa tiken bolup çümüp geçer doňundan. Näme biziň akyllar magtumlatamy o bu dürdäne setirlerine o her bir zada sabır bilen yetip bolýanlygyny, her bir zadyň açary sabyrdadygyny, sabyrly adamynyň maksat muradyna ýetjekligini önleýär. Görýän sabryň bolsa suhan yeter dadyňa, jeňni jede laýyk däldir adyňa, hiç bir zady dawa bilen jeň edip alyp bolmajaklygyny, o her bir ýagdaýda sabyrly bolmaklygyny näpdir. Ýene-de biziň akyllar dana magtumlatamy alma yaman sözü hergiz ýadyňa tiken bolup çümüp geçer doňundan. O yaman sözüň o her bir adamynyň köňlüni göýe tiken bolup çümjekligini, yaman söz adamynyň köňlüni anjytjaklygyny aýdýar. Biziň magtumlatamyz ine bu dürdäne setirlerine ýetip aňyp göwre gidilen akyllar iş soňun gözülen gepin tapyp ýagşy sözlen misli dür saçan ýalydyr diýe magtumlatamyz bir sypaýy bolmaklygy, süýji sözlü bolmaklygy, parasatly bolmaklygyny näpdir. Ýetip aňyp göwre gidilen akyllar iş soňun gözülen o her bir zadyň o aňyrsyny o her bir işiň geljegini, boljagyny bir pikir eden o bir akyl eden adamyny gollapdyr. Gepin tapyp ýagşy sözlen misli dür saçan ýalydyr.
bir ýagşy söz, bir süýüji söz, göýe bir dürýäli, o bir şu dürýälykka bir gymmatlygyny aýdypdyr. O dürýäli gymmatlygyny nyktak geçipdir. Adamynyň o göwünni ýykjak, adamynyň bir göwünni yaralajak, adamynyň göwünni degjek sözleri o sözlemekligi indemendir. Dinleyijiler ine biziň bugünkü gepleşigimizi dinleýän bolsaňyz biziň bugünkü gepleşigimizde magtym ulşunas Ýusup Lallakov çykyş etdi. Ýusup aga gazykly gurrunlygyňyz üçin beşide köp sag bolsun aýdýas. Dinleyijilerimizi gazyklandyrýan sowallary bilen galkynlarsaň dinleyijilerimize gazyklandyrýan sowallaryny berip täze işleňiz bilen beýendirmeňizi arzu edýäs. İşiňiz rawat bolsun, gepleşigimize gelip duruň.